Çölüň içinde internet ýok. Şuny ýaly rotor hasabynda çatylýar. Öýüň elektrik döwhalanyň hasabynda hemme zat kryşaň aşagynda durýar. Bugünkü goýjak kameramyz iki umny kamera ledli gije gündüz switno sesi bar. Biram mini PTZ tuner. Garaz hemme zady ustanowka hemme zady bilen bile Farawa gaýtdyk. Faraw ilinde biz häzir. Garaz wideomyň soňunda eden işimizi goýan jaýymyzy görýäs. Türkden Murat agamyz öýüne kamera goýdurýar onlaýn. Eline çatan hemme zadyny görýäs wideomyzyň soňunda. Bu görýän kameraňyzam bärsine bärsin obzor. Bunda telewizor ýokdur, az primoý translýasiýa çatylýar telefon arkaly.